Berqara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwründe hormat prezidenti bilen taýsy tagalasy we bimeşür aradalar netijesinde ýurdumyň raýatlarynyň saglygyny dikeltmekde şifaxanalar saglygy goruş ulgamyna möhüm ähmiýet eder. Muňa türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň taýsy tagalasy bilen Moğollygy şifaxanasynyň durukynyň täzelenip döwre başlanmagam bütün aýdynlygy bilen güwe geçýär. Bütün dünyada meşgul bu işbahkananın maddi enzamlar binyadynyň hasa poktorandyrylmagy, her iki zamanyň kämil lukmaçlyk enzamlary bilen üpçünçiliginiň nutgalyk derejäge çykalmagy, adamlaryň işbahkana bejergesine bolan zerurlyklarynyň kanagatlandyrylmagyna doly mümkinçilik berýär. Dolu derecede döwre başlanan Moğollygy işbahkanasynyň täze binalary toplamy 6 gatly 500 ornuk ýatymlaýyn we bejeriş anyklaýyş binasyndan 2 gatly 35 ornuk gözürlük merkezinden 3 gatly 170 ornuk mihmanhanadan durky täzelenen 2 gatly bejeriş we sagaldyş binasyndan 250 ornuk naharhanadan we beýleki kömekçi detgalardan ibaratdyr. Jemi 30 hektar meýdanaky işbahkanada sport meýdançylary, tebigy köýlüň boýundaky 300 adamlyk salyary, 250 sany awtowologyny ýetlenen duralgy, her biri 250 we 200 ornuk naharhanalar, 100 howdany, ýapyk howuz, dermanhana, kitapxana, sportony ýetlenen zallar, 30 ornuk çagylar bölümi, hem de körpeler üçin oýun otagy 300 adamlyk mejlisler zaly, amfiteatr, hemem beýleki amatlyklar ajaýyp sağlaşyk döredýär.